Esenlikler Oğuz ile geçýäş kardeşler. Bugün biz bir tema aslında durumdaşlar üçün toplandık. Hem halkymyza bir bilgilendirme bolsun. Bilmeýänler bilsinler, bilýänler üstüne boşant bolsun. Şeýle Saparaň Exile Lab diýen bir kanal bar adyndaky. Yani o kanal näme iş etýär? Ýene bir tanıştyrayım. Arhivlardan, yani dünya metbuatında yani yazarlar var, jurnalistler var, tarihçiler var, geopolitika bilen ya da geopolitika bilen gazıklanan ilmi adamlar var, ilim adamları. Şolaryň e, yazgylary, raporlary, dokumentasiýasy, yani tarihi dokumentasiýa, şolaryň üstünden türlüden temalar işlenýär da Exile Lab'da. Yani bu Exile Lab Saparaň awtorlygyndaky kanalın, yani sahypada hem paylaşılar maglumatlaryň ýa-da bilginiň kökü vardır yani. Özümiz bir yerden toplanyp ýa howadan alnan däl, düýp bar. Maglumatlara esaslanyp ilmi işgärleriň maglumatlaryna, yani raporlaryna, ýazgylaryna, şolara esaslanyp halk köpçülige ýetirilip durulýar. Buny şeýlerak diýip aýdym. Indi şu temada kurumlar simülasyonu ve elitlerin inşaatı diye da kurumlar olan da yani kuruluşlar simülasyonu fasat gibi. Yani bilişime değerli meslek var da gözükecek. Ne Türkmenistan'da devlet kuruluşlar deyip var deyip görkezler da barına fasat yani başlarla yine bilim sistemi var deyip görkezlerler. Yukarı okuyucular var, orta okullar var, siyasi saatler var, bilime değişli. Ya da ilim işgärler deyip özün profesör diýeni, ya da wezipä dosent, prorektor, reaktor, birden nemeler var ýokary. Yani bilim işgärmen deyip, yani bilim sisteminde meli işleýän diýen nemeler var. Adamlar var. Ondan soň bir saglyk nemesi var. Sistemati diýip adlandyryp bolsa, olum fasat. Yani devlet kuruluşlarında halka hizmet etmeli kuruluşların hemmesi de bärden neme de var. Hukuk koruyucu organlar deyip adlandırıp olacak. Yani Türkmenistan'da olurum halka zulüm edip ve ne için sebebi Türkmenistan'ın bu yadayında, otoriter yadayında o kuruluşlar hiç devlet kuruluş diye adlandırılan kuruluşların hiçbiri halka hizmet etmeyen değildir. Aslında yöne şol yine Isparyan ya da geçişteki ya da gelişen yurtlar vardı. Devlet kuruluşlarının hemmeti ne için kuruluyor? Şu yurdun içindeki yurttaşa hizmet etmek için. On bir adam olsun ya da bir neçe milyon olsun sonun hizmetinde devam etmeli. Eğer olursa bu korunmalı, eğer olursa yurttaşın sağlığına da etmeli, eğer olursa ona bilim vermeli, eğer olursa iş demesine sade yağdayını putalandırmalı. Gerçek bunu önemli yaşadıyalı. Berde ekologiyada girip dur, medisinada girip dur. Ondan soň mülkiyet hakkamy girip dur. Erkin ýaşamak, tanatan iyi gelip dur da yani harby görünýän hukuklardan gorumak üçin harby denetli gorunmak duruşy var. Ondan görünmeýän hukuklardan gorumak üçin nähili diýip aýdym. Milli istihbarat kuruluşları var. Mesela 10 yıldan bir hop avanacak. Mesela Türkmenistan'ın su olacak gelmeye, topraklarda aylanacak mı?
Ya bilmedim ekologiyete dayılanacakmış. O zatların ömrüne bilecek kuruluşlar ol ya da milli istihbarat institutları aday ömrünü alıp bilen kuruluş. Ömrünü almalı kuruluş diye katiyelik olacak. Şu hareketi hemamıdan da mesela simülasyon yani kuruluşların simülasyon yani fasadı yani şimdi belli aday oldu. From elit diyen bir neme vardı, söz vardı ya da bir açıklama. Bunun ama açıklamasını getirsek şu elitler ne iş etmeli yok da ne iş başarmalı. Bu hakkında her kim düşüncelerini öğrenelim. Yurt Türkmenistan içinde ya da yurt dışında mecburi çıkmanı olan e, yurttaşlarına da bilgimizi getirsek. Olsan kardeş bu Geç yaş kardeşler, o değil geç yaşı. Şu Saparağın Ziyavdiyan hekayet nimesinde var kitabında. Türkmenistan'da 25 tane üniversitet var diyordu. Şu 25 tane üniversitetten her yılda neçe min tane okuşu utarıyor şu yerden. Şuların içinden hiçbir injiner çıkıp ya da Türkmenistan'da bir açış edilen yeri yok da. Ya da ne bir de Nevit vardır. Nevit'ten bir giden daha öndürüp bolýar. Yani ne için şu dağıtlar bizde edilen yok. Ya da şu dağıtları edebilecek okuçular yetiştiren oklar. Dilebi Türkmenistan bir yapık yer. İnternette de yok. İnternet olmasa hiç saat öğrenebilmeyen de. Yani sadece ne için dünya yüzüne bar edip görkezmek için. Tahna. Şöyle orada at vardır bizim eneler atalarımızda. Eline bir diplom alsa bolýar diye. Eline bir diplom olsa. Diplom iş çöden ok. Yine Türklerde bir söz vardır. Okasan ekmek seni bulur diye. Okamasan ekmeği sen bulmalı olsun diye. Yani bunlar da okudulan son aydılan sözler. Bizden hem için diplom olsa işin bolýar diyen düşüncede yürüýärler. Diplom iş çödýän bolsa diplom her yerde satylýar. Yani Türkmenistan içinde satyp geldiler diplomları. Ýöne diplom iş eden ok. Näme üçin bizde şu zatları hiç iline birdat marketten birdat alsan magazynyň zaýa bolsa bararsın ýerine tapşyryrsın da pulunu alarsın. Näme üçin şunça okuwçy boşa ýa-da kelliler boş bol beren 25 min 30 min dollaryny ýerine talap eden oklar. Ýerine talap etdiler. Yine bizim bar gelebilen yerimiz şey. Bizim Gutoryan üniversitede utardık diýerlerin doktor bolsun, prokuror bolsun ýa-da injiner diýip gutorsun, selhody, narhod gutorsun ýöne şular hiç birisiniň elinden iş gelen ok. 4 ýyl 5 ýyly boşuna harjadylar şu ýerde. Zamanyny boşa berdiler. Üstesine de bir giden pul berdiler. Näme bilen güýmeýärler, üstesine de çäre bilen. Çäre bilen bıçak alan gözüni açma diýerli ýagdaýa getirdiler. Bulara hemme zadyny özüne aldyrýarlar. Gydyl köýnek gey, gara köwüş gey, ak çalbar gey, başga renk bolsun, diňeşçilaryň okamana däl de bular şu çäre üçin bir giden pul harjaýarlar. Bilen? Ondan sonra da yine de biz bulardan daha da garaşýar. Bular niden okatırlar? De internet yapık. Bunu okayın diýende de okady bilýän molum yok. Sebäbi bizde profesör yok. Profesörlerimiz yok. Näme üçin? Profesör yetiştirilmedi. Bular ýaly yapık ülkeler, döwletlerde profesör, akıllı adam bulara gerek gel. Bulara diňe özlerine hyzmat eder ýaly. Adam yetiştirýärler. Jahil yetiştirýärler. Yine 30 ýyldan bäri gaýtalanyp gelýär bu zat. Öňäni ýaş döwre
diňe ruhnama di. Şimdiden diňe çäreden çäre. Sonra da buların bar aladasy idara barsalar, bu idaralary üstüreýin däl de bular diňe beren pulny izin almak maksady bilen. Ine buların diňe ziyan berýärler. Döwlete ziyan berýän guruluşlar hemmeti, universitetlerin hemmeti çağalaryň bu wagtyny boşa harjaýarlar. Üstüne de pul alýarlar. Gene de internete girseňem adagan sana ceza falan şamanat. İnternete girmek ceza bolýan boldy. Üniversiteden hem üçin aldyňyz onda. Bu üniversitet internetsiz hareket edip bolanaga şu dünýäniň ýüzünde iň ösen zat şu internet, şu wagtdan yapay zeka bilen gidilip dura. Bilinkiler dağa şatyrda ýaşap bolar. Bu hem üçin edilýär üniversitetlere, yine dünýäniň ýüzüne biz bir döwlet, yine bar üniversitetimiz var, yine de okuwçy ýetişdirýär, dünýäniň ýüzüne özlerini sergilemek üçin. Başka ýsat däl bu. Sağ olun. Cemledin mi? Ýaşy sağ olun. Ayhan buyurun. Öňkü Sowet döwründe de häzir garaşsyzlyk diýip kagaz ýüzündäki garaşsyzlyk bolan döwrümizde de şu diňe bir şo rejimdir. Şo rejimiň çizýän çyzygynyň hiç ýanada çykylýan nädir. Şo duruşy bilen gidilýär. Ýöne garaşsyzlyk boldyk diýdiler, owadan binalar goýdular, saldylar. İçinde giden bir toý ýygnaklar bolýandyr, mejlisler, halk maslahaty, şolar ýazatlar bolýandyr. Biz halkyň aladasyny edýäs. Ýaşullar bilen biz maslahatlaşyp edýäs hemme zady diýendirler, diýip şeýle bir görkezmelik üçin edilýär o zatlar. Ne de deputatlardan ses çykýandyr, el ýaşyl depterler ýa-da ministrlerden ses çykýandyr. Diňe ýazyp durýar, bir adam şu başynda gepläp oturýar. Olaram şonu yazan bolup durýar, näme ýazýan belli däl. Ýa-da deputatlar şu ýerde bir arzyn aýdýan däldir. Ýa-da ýaşullar maslahaty diýip biz ýaşullar bilen maslahatlaşyp iş edýäs. Halkyň ýagdaýyny seredýäs. Diýen maksat näme bilen görkezmelik bilen ýaşullar maslahatyny geçirýändirler. O ýerde bir ýaşulyň ýerinden turup bir halkyň ýagdaýy barada gepleýän ýaşuly ýokdur, ýa-da daýzalar ýokdur. El çarpyp alkışlaýandyr. O alkışlamak bilen hem iş bitmeýär hiç ele. 25 tane üniversitetlerimiz vardy. Onda o çıkan hani nemeler, talipler, şonu okap çıkan talipler näme ütgeşiklik edip otyr. Bilim ösüp otyr, ykdysadyet ösüp otyr. Hemme zatymyz gulaly, güllük pajarlap ösýär. Biz baý döwlet şey diýe, ýöne 91-nji ýyldan bäri näme ütgeşme bar. Türkmenistanda halkyň gowlugyna tarap bir ötüş barmy? Bir arkadagly şäher gurýandyr, bir ýerden 3 ayak gurýandyr, bir ýerden köpüri gurýar. Bu köpüriňi men o göwnüm yetmedi diýip başga ýykdyryp başga da bir köpüri gaýtadan gurdurýandyr. Şol ýalakdyň halky güýmemek bilen bular. Hiç eli ütgeşme ýokdur şo ýerde. Egerde bular şol ýaly halky üns berýän bolsa, o maslahatlar, ýygnaklary, mejlisleri hemme zat hakykatdan halkyň aladasyny edýän bolsa bir ütgeşme bolardy. Şol Sowet döwründäki çekilen asfaltlar welaýetlarda gazım ýollar ýörek bolmasa, mekteplerde bilim bolmasa, ýa-da halkyň ýagdaýy gün-günden çöküp otyr. Şol institut, üniversitetlerden kutaran okuwçylar diplomny alandan soň ozala pul berip, çäreden çäre gatnap, ýöne elinde bir kagaz bolsa diýip ondan çykýarlar. Ondan soňra ýene de pul ýygnap başlaýarlar, bir ýere işe gelmeli. Öýden biri-biriniň aýagynyň aşagyny gazýandyrlar. Bir ýerde bir başlyk bolup otyr, şu haçan tutular ka, bir bahana tapyp şunu bir satkynçylyk edip bir tutup bolmazmy ka, bir gyşyk ýerini tapyp şuň ýerini alyp bolmazmy ka. Diňe şon ýaly halk bir-biriniň aýagyny gazar ýalyk,
rejim ine şu rejim bilen ýöre oturlar. Öňem şu rejim ýene de şu rejim hiç il ütgeýänlerdir. Ya bolmasa da oňa da iş tapylmaýa, ya iş ýok. Nireden olar, nire işe yerleşdirmez. Sen näçe sany talip o yerden çıkaranla näme bilimim olmasa gelýär, sonra da Türkiýe gitmeli, Russiýa gitmeli. Soň o şirketlere açyk goýandyrlar. Angliýadan o yerde var, iş bir yerde var. Şeydip halky Türkmenistanyň içinden diňe çykyp kaçmak bilen, diňe pensionerler galmaly, engelliler galmaly, özüni oňarmayan ya da ýoldan geçip bilmeýän, ýolda gowurmasy ýok, nemesinde kapçygyny puly ýok, ýoldan berk geçmek, ana şolar geçip bilmän galýandyrlar. Galan hemmesi diplomla alandan soň o sandygyň diýbine zygyp Türkiýede hyzmatçy bolup ýörendirler. Hani bu neme 10 ýalyk ýygnaklar näme etdi halka? Nirde bir ütgeşme döretdi? Şu açykça diýjeklerim şundan bary, sağ olun. Sağ ol. Bargan. Üstadendi Ümide hanım. Emmese Hayat hanıma. Yerin dertele Hayat hanımın açık. İş adayına ne olur? Ümide hanım. Ha, böyle. Hadi çek olayanda. Böyle sağ ol. Hayat hanım buyurun. Sağ olun. Şimdi göwre bolmasa, baş bolmasa göwreleş diýer. Ata-babalarymyz aýtypdyr. Baş diýmekmi? Başyň bolmasa göwreň peýdasy ýok, işlerde kelläň işlemese. Göwreden hiç deme ýok, peýda ýok diýär. Indi bir näme metafor hökmünde getiren ata-babalarymız baş kim diýmek? Baş diýmek aydyn adamlarymyz diýmek. Baş diýmek elitalarymyz diýmek. Bular kim? Bular ahlakly bir toplamyň hemmesi aydyn bolup bilenok da toplamyň bir toplumda her hili nemeler vardır. Yani şunun başında duran aydın adamlar bir eğitimli, başta ahlaklı, eğitimli, problemanı gören, ortaya çıkaran, bunun çözümünü aydan yurdunun, toplumun behvidi üçün görüşen adamlara elita deyilýär. Yine bu elitaların indi şöyle düşündüreyim. Indi bu elitalar bir problemanı ortaya çıkarıyorlar. Doğru değil mi? Bir problemanı ortaya çıkarıyorlar. Onun çözümünü aytıyorlar. Ondan sonra bu çözümü topluma yayratmak meselesi eýan bağımsız medya galya. Jurnalistler var, blogerler var, yazıcılar, yazarlar var. Platformlarda mesela häzirinde sıfıra nemede sallı ulgamlarda platformalar kurup zat edip bunu gurgun edip zat edip halka yetiren nemeler halka yetiren bir kuruluş bulan medyadır. Indi yine Türkiye'de şöyle düşündüm, Türkiye'de kamu oyu dip vardır. Doğru değil mi? Şonu bir problema çıkanda şu yerde açıklayandırlar. Yani bir yerde yangın çıktı, şonu görevli kaysı kuruluş şonu neme olsa cevap berýän olsa çıkar, şeyle ýagdaý näme etdik, nedeni näme ederlerini çıkıp açıklayandırlar mesela. Ondan soň yine Türkmenistan alaly. Aslında bir normal bir devlette şeyle ediler. Orta bir problema çıkar, o problemanı kamu oyu diýerler Türkiýede ene ortada bir kuruluşlar bolýar, muny ortaya çıkararlar. Munyň çözümini şol uğurdan bolan spesialistler munyň çözümini aýdarlar. Munam halka ýetirýän kuruluşlar mediada halka ýetirmendir. Ama Türkmenistanda bu kuruluşun ýoklugyny görýäs. Mesela ene Türkmende problema ýokmy? Türkmeniň problemasy horjun dolu problema. Horjun dolu problemada dälýär, tragediýa dönüşen bir problemaları var. Niresinden tutsan kopup duran bir yurt var. Hayli ekonomik taýdan, hayli siyasi, hayli medisinadan al, hayli ekonomik al, niresinden tutsan kopup dur, yurdun 70%
yurdun daşında yurdu öňe ketjek aktiv ýaşlarymyz yurdun daşında nemedip insan esasy insan kapitalymyzy kaybedip oturýarys. Yurdun içi keselçilik nemenin ekonomik taýdan derin bir krizisiň içinde yani giden artık gaýry goýulmasız tragediýa dönüşen bir problemalarymız var ve bunu ortaya çıkıp açıklayan ne o kuruluş var ne bir elitaya aydın var. Demek bu bizde yok bu kuruluşun o kuruluşun ödüm yok, elita da yok, aydınam yok bizde. Yönü aydın adamlar bir toplumun kompası bolýandyr. Häzir bizim elimizde bir Türkmen halkı var, özünün yönünü, yolunu yitirip nirde näme etmelisini bilmeyen bir halk var. Biz Türkmen halkı var. Ve şu wagt bunun hani bir halka bir guruluş bolmasa guruluş başka yerde döremeli bolýar. Ve şu wagtlykça häzir mediada ýekeje bir sanak guruluş var. Kompas höküminde halka doğrudan doğru yolu görkezip berip problemany orta çıkarıp o problemanyň çözümini, nedenini çözümini aýdyp berip oturan bir sanak guruluş var. Olam Milli Halasyatçy Komitetidir. Eýem ne yıllar boýunça eýem problemalary orta çıkarıp ine kamuoyu diýär edil kamuoyu ýanyk her bazar gün canlı ýaýyn bardyr. Gelen soralara jogap bermek. Ortada Türkmen halkynyň ýaşaýan problemalaryny orta çıkarıp näme üçin bu problemanyň dörenini, bu problemanyň çözüminiň nämesini çözümini çıkarıp berýän biziň ine hakykatdanam da ordanam elitalarymyz bardyr. Halmurat Söyünow, Sapar Yklymow, tutulup giden Emine var. Bular hakykatdanam ine elita Türkmen halkynyň dörä oturan häzir ine täze elitasy şulardyr. Ve bu guruluş ine daşarda dören ve şu wagt ortalykda mediada bir ýeke sanak guruluşdur. Bu problemany orta çıkarıp kompas ýanak nirden çykanyny ve nire gitmesini halkyň görkezip oturan bir nemedir. Indi şu ýanak zat var, bir habary orta çıkararsyň ve o habary ýanky aýtmaýanak orta yaratmaly guruluşlar var. O guruluşlarym yani şu ýerden ýüzlenesi mediada ine bir kamuoyu ýanak bir guruluş var. Türkmeniň ilkinji nemesinde, tarihinde Türkmeniň ilkinjini döreden bir guruluşudur. Ve meniň şu ýerde ýüzlenmek isteýän ene blogerler vardır. Däme? Nemeleri, abunaları, köp blogerler vardır. Esasanam bütün halka ýüzlenýän. Esasanam şu ýerde ýaşlarymyza ýüzlenesi gelýär. Bizim ýaşlarymyz, Z kuşagy diýdiğimiz gaty akyllydyr. Gaty gujurly ýaşlarymyz bardyr. Ve şolara ýüzlenýän ki, abunasy bolan, blogerlerimiz bolan. Ine şu habarlary, ine şunu orta çıkaryan problemalarymyzy, çözgütlerini sizin has köprek ýaýradyp Türkmen halkyna ýetirmeňizde iň uly rol siz oýnaýan. Esas rol oýnajak siz ýaşlar. Emma diýjek bolýan bütün Türkmen halkyna ýüzlenýän. Her kim azajyk düşünýän bolsa, şuda da biz şunu wara sadalaşdyryp, sada bir dilde düşündirmeye çalışýarys ve düşünüp bilýän adamlar şunu, ene haýyş sizden, tereden. Düşünüp bilýän adamlar, gidin özüňiziň ýakyn çebreňiz bardyr, dogunuňyz bardyr, maşgalaňyz bardyr. Öz içiňizde bir-biriňizi düşündirin şunu. Hani şu wagt bir Türkmen halkyny aydyn bir ýola gönükdirip bir yere toplap bir döwlet döretip biljek guruluş şu guruluşdur. Milli Halasyatçy Komitetidir. Ve şu ýerde çykýan habarlary, şu ýerden çykýan bütün çözümleri her bir Türkmen halkynyň her bir adama Hepinize gitti. geldimi?
internet gowdal. Her kim şu az buz düşünüp bilýän bolsa da şu ýerden çykýan habarlary her kim öz ýakynna 2 adam, 3 adam, iň ýakyn bilýän adamla ýetişdirse bile eýam 10 adamda şu ýerde 30-40 adam, 20 adamda 60 şey dip köpelip gitýär we biziň halk höküminde bir ýere gelip ele tutmamızda, halk höküminde bir özümüz bir hakyky jumhuriyet kurmamızda, täze Türkmenistany kurmamızda bir uly goşun goşarys. Sağ olun. Başka lebet yok, yol yok. Yine öz yurdumuzu kurmalı. Rusya'da çıkıp gördüler. Başka yerlerden çıkıp gördüler. Yine öz yurdumuzu Polonok. Şu ýerde goşup geçeýin. Doğru, bunu Türkmen halkymyň deňek görmeli doğrudan. Elbette yankı aýdyşymyz ýany kamuoy ýok, düşündirýän adam ýok, zat ýok. Düşündirän ýagdaýymyzda da bunu ýurdun içinde izolasiýa var, internet ýapyk. Bizim çıkaran habarlarymyz giç ýetýär. Türkmen deňek görmeli muny. Hani bilmeýän biz muny deňek görmelidik doğrudan. İyi midir, gowumydyr, ýamanmydyr muny bilmedim ýöne. Deňek gördük doğrudan. Orşetde de işlek gördük. Türkiye'de de işlek gördük. Amerika, Avrupa. Diýelere nirde biz ýok bolsak şo ýere gowudur. Hiç ýerim gowy däl adamlar. Hiç kimiň daşarda işlemesi gowy däldir. Aldamaly özümizi. Nirde gowy, diňe öz ýurtunda gowy. Ve daşarda hedil görürüz. Daşary gowudur, daşary beýledir, öýle diýen zaty öz watanymyzyň içinde döretmelidir sizi. Öz watanymyzyň içinde rahat, adalatly, doğrudan nemeniň hukugyň işleýän, adalatly, her aýtymyzyň dogry iş eden wagty goralyp, ýaman iş eden wagtymyz jazasyny berer ýana. Korkmany, arkaýyn, çağalarymyza da yüregimiziň rahatlygy bilen taşlap gider ýana bir döwlet kurmamız gerek. Sağ olun. Sağ olun. Umida Hanım, buyurun. Sağ olun, geç yaxşı kardeşler. Şurada yana Oğuzhan kardeşimiz bir gatı bir önemli söz aydıp geçti. Şunun üstüne bir koşmak isteyen nemeni özlerine hizmet ediyen adamları yetiştirýärler dediler. Dedi. Şuna özüne hizmet ediyen adamları kimler, yani nähil adamlar yetiştirýärler? Bilýän bolsaňyz yetim çağaları, yani yetimhanada ösýän çağalar köplenç hökümede hizmet edýän çağalar bolup, adamlar bolup yetişýär. Buňa kim sebäpçi? Häzirki ýene şu Oğuzhan kardeşimiz aýdanla kimler sebäpçi? Şu hizmet edýän adamlar bolup yetişmesine ene atalar dep düşünýän, öz çağalarına sahip çıkmadıkları üçün. Bulam nerden geler? Çünkü 30 belki daha köprek bolup biler. Bizlerin bilim sistemimiz entegre edilmemiş. Entegre bolmamış. Sadece bilim sistemi değil, cemgiyetten şunyalı entegresiz kalan. Entegre demek ne demek? Häzirki dünyanın gelişimine ayak uydurmak demek. Bizlerin cemgiyetimiz gatı iza kaldı buna. Yani häzirki hökümetten başka bir hökümete geçse, yani hökümet değişen ýagdaýynda 30-40 ýyl açaly bu cemgiyet özüne gelip bilmez diye düşünýän. Çünkü entegresiz kalan, sadece bilimde, orta okul değil, üniversitede hep bütün cemgiyet entegresiz. Häzirki dünyanın gelişimine gatı iza kalan. Şunun üçün enatalar, halk, yani toplum diyelim, toplum fikirlerini değiştirmese, dünyaya, häzirki dünyanın gelişine ayak uydurmasa 30-40 ýyldan soňra bu Türkmenistanyň cemgiyeti, Türkmenistanyň toplumu özüne gelip bilmez dep düşünýän. Sağ olun, sözüm cemledim. Bolýar. Sağ olun. Nämbe Sadece Umida Hanım'ın
hükümeti geçen yerinde aslında Türkmenistan'ın dolandırıcı şekli vardı. Merkezleştirilen yani автokratik değil ya. Şonu aslında kastettiler. Dolandırıcı şekli değil. Şimdi ise yani Türkmenistan maksatıyla Milli Halafet Komitesi böyle işin alıp baraya sonunda bütün dünyada da sinet göre parlamenter sistem dolandırıcı parlamenter dolandırıcı sistemde Polonda güçler ayrılmalı. Her Türkmenistan'ın bana sol yağdaydı olmalı deyip öngörülüyordu. Milli Halafet Komitesi tarafından. Yani şu erken belli geçeceğini belli edildi. Sağ olun düzeliş geçirdiğiniz için. Leyla Hanım buyurun. Bizani halkımızı ne için çərədən çərəgə qovadılar. Nerede bolsa da çərə ha Taşolda bolsun, ha Çərcəvdə bolsun, başqa yerdə bolsun, Aşqabadda bolsun, universitetlərini bilimli bolacaq bağalarını şu çərəgə yuvarladılar. Ana olsun bilimsiz qaladı çağala. Yakında bir bala bize yaktan Taşoldan taksıga minipdi. Osu yanında danışada minipdidan ikisi bir taksıga minip qaptı. Sen nere? Men migrasiya batırman, nege batırman depdi. Hen üçün pasportumu alacakman, zagran pasport başka yere okuşa gidecekmem depdi. Osun sen oku bir verdin ku institutta depdi. 5 yıl okudum, bitirdim. Şimdi başka yurtlara gidip oku gemesem, kayta kellemdeki zatlarım gitti bu çəren derdinden depdi. Bilim degen ne zat kamadı kellemizde depdi. Çəre şöhret. Serdara şöhret, palankesez şöhret bilen gitti kellemizde bilimdi demiş. Şimdi nalını boturttu dedi. Indi başka yere başka yerlere nege üniversitete girecek men yeniden öz bilimimi aşırmak için de baytat dedi. Yine bizani halkımızı kuru çəre üçün nege alıp koydular. Üniversitetlerini açıp koydular çəre üçün. Olmasa şu bunu eldine çıkadı hiç sat yok, hiç kim yok. İşle dedem adam kalmadı indi. Ya doktorla, mugallim de gelle kalmadı. Hem yerde işini bırakıp çağalarına eklemek için başka yurtlara işe gitadilar. Başka yurtlarda okutadılar o sınav çağalarını. Pul verip ne etselerem, çıkarsalaram çağalarını çıkaracaklar şu yurtumuzdan. Adam kalmadı hazır bizeni yurtumuzda. Bilim degenden hem zat kalmadı yurtumuzda bu rejimli yüzünden. Anı şu için bizeni halkımız indi bir bilim izlep praktikasını aşırmak için başka yurtlara gitmeli. Eğer institutta okusan şu çərədən çərə kovalap yürsen sen praktika aşırmasan başka yurtunu bir görmesen ne bilim bolmaydı ahır. Çöküp para veradi. Başka yurtlarda bir ne etip bilim aşırsan gezip burada yaxşı bilimli bolasa. Bizəni yurtumuza bilimli adam gerek miydi?
bilimli adam bolsa yok etmek peşine düşedi bula. Şunun için en atala şuradan yüzlerinin en atalara size kul buldunuzla kulak kul bulduk. Lekin bağalarımız indi kulak kul bulmasın. Gözünüzü vaktinde açınla. Bağalarımız bilimli bolsun. Ullu işkar bolsun bağalarımız. Yine şu için hemmeniz bir yakadan baş çıkarıp şu yurtumuzu üzetip almakını peşine düşerli indi. Artık bu rejimden kutulalı. Kulçuluktan ham kutulamız şunu bilen. Yurtumuzu üzetsek, taza Türkmenistan'ı kursak, çağalarımıza hem bilimli ne boladılar, hem iş boladı, yurtumuz düzeledi. Sağ olun, şunu aytayım dedim. Hola, sağ olun. Selamlar. Cennet Hanım, buyurun. Sağ olun. Geç kardeşler. Saparanın bu ses kitabı eklayıptaki temaları aslında bunları bizler 5-6 yıl ver aydıp geliyiz. Yani bu sesli kitap has çoğunlar giyin manisi bilen misallar üstü bilen golu düşündürüyordu. Bugünkü temamızın büyük binalardaki görkezmelik cahil elitler vardı. Yani doğrudan hem temalar katı ağır geliyor. Sesli kitap dinlendi. Bir düşünen yani oluyor ama sade dilde düşündürecek olsam bolan yok. Düşüneceğim aytmak ağır geliyor. Sebebi şu dilimizin yetersizliği gariplaştırılan için sözlerin yitirilen olsa düşüneceğin anlık bolan yok. Şunun için bu temanı erteki misalda düşündüremezsen neme öňrek aziz beňler neme bir bar eken bir ýok eken diýen gepleşi bardy şoň ýaly. Türkmenistan diýen bir ýurt bar, territoriýasy bar, ýöne içinde bir döwlet we guruluşlary ýok. Şol ýurtda bir döws sömürip dur. Onuň janybasy bir uly dagyň gowagynda, taşynda 40 gulplyk gorulýar. Adamlar olsa şo jany näp almalydygyny bilen ýoklar. Şo janam döwüm arhivler açmak, illüstrasiýa geçirmek, topraklary halka vermek. Şo 40 gulpym döwüm aýaklary. Şolary tanamak gerek. Şeýdip düşündiremesem ýönekey dilde bize Türkmenistanyň ýüzü diýip ýalňyş elitler tanatýarlar. Şo döw gorayan ayaklar olar. Aydymçylary, şahirleri, jurnalist umaklary var. Pampersli deme ýaşlylar, organ işgärleri, halky taýaklap beren. Özüne neme opozisiýa diýenler var. Bular şu beýik binalardaky edara meňzeş guruluşlarda öz erki bolmadyk, asuda asman ideologiýasyna hyzmat edip beren jahil fabrikasında yetiştirilen elitler, bu elitlerin önümü öndürmese, bilim berip, erkin pikir edip bilmese, onda ol edara meňzeş binalar içi boştur. Hakyky elitler geljegi gurýan adamlardır. Täze pikir döretýär, kıyın meselelerin çözgünü tapýarlar. Jogapkärçiligini öz üstüne alýarlar. Cemgiyete öň alyp gidýän edaralar döredýär. Demek wezipe adam elit etmeýär. Bitiren işi elit edýär. Bu elitlerim paralel döretdiler. Yurt taşynda, yurt içinde hakykatlary görüp aýdyp bilýän az sanly adamlar bolup biler. Bular erkin pikirlenip bilýär. Halka uly täsir edip bilýär. Resmi gurama bolmadan iş edip yol görkes bilýärler.
Bu döwürde beýle işler medialarda edip bolýar. Yeter ki şu düşünjäň, bilgiň, pikiriň bolsa. Ne şu hakyky elitide biz guruji mejlisdir. Asanly adam bilen erkin pikirini we hakykatlaryny aýdýan. Medialarda işini edip halka yol görkezýän. Şu arhivler açmaly, illüstrasiýa geçirip topraklary halka berilmeli diýen ýeketäk şu Milli Halas ediş komitedidir. Ne şu yazgyda da bar şu 12 150 5000 adam baskança. Şu az sanly adam 12 adam pikir öndürýär. 150 adam şu pikiri alıp köpçülige ýaýradýar. 5000 adamam ulanmağa başlıyor şol döredilen pikirleri. Yani şol 40 bulbulun döwün ayakları cemiyeti çürütüyorlar. Yani sürü psikolojiya şekiline sokuyorlar. Sana kaldı mı yurdu düzeltmek? Aklından azlaşıpsın, kelleğini ütkäptir. İyil näme diyen narrativleri öndürüyorlar. Pikirlenmeyi öldürýärler. Biz şu il näme diýer diýip ýaşap ýörke, ösen ýurtlarda başga planetalardan toprak yer alyp ýörler. Pikirlenip bilýän adamlar. Biz olsa pikirlenmäge gorkup, ilden çykmajak bolup öz ýurdunda gulsun, topraksız, ýurtsuz, hakykatda. Ýöne görnüşde öýüň başgalaň bar ýalydyr. Bunları düşünüp bilmek kıyın değil. Sebebi näme üçin Türkmen kanallarını görmüyorlar. Şu kanallarda dine gaýta şu bir zat gaýtalap öýüp durlar. Şoň üçin yalandygyndan bilýärler. Durmuşy telewizorda aýdyşýal Gülgülistan däldiginden görýärler. Iň berkisi köçesine çykanda ýörep bolmajak ýollaryny görýärler. Pulun olmasa yokar okuda okap bilmejegini görüp bilip ýörler. Şoň üçin bu zatlary görüp düşünüp bilýän bolsaňyz, beýniňizden gorkyny aýryp ýakynlaryňyz bilen gürrüň edip başlamaly. Bir aýt başlasa, beýle de meniň ýaly düşünýär eken diýip başlaýar. Aýt başlaýar. Şeýdip şu 10 zatlardan başlaýar jemgyýetleşme. En yekedäleken diýip ynam gelýär. Ne şol ynam gelende samimilik dörýär. Samimilik dörende jebisleşme bolýar. Ve şu gorky da ortadan gitýär. Şu bu bir halkyň özüne dönmesi üçin çykyş ýoldur. İnsaniýal ýaşamasy üçin de. Şulary aýtjakdym. Sağ olun. Ya sağ olun Cennet Hanım. Şimdi kardeşlerde söz alacak var mı? Ayşulu Hanım senin yağdayın. Söz almanın ölçünümü var mı? İşinizden oylayanın. Kardeşler söz alacak var olsa maçelemenin azıcık söz alayım. Yankı temada da geçer elitler. Elitin aslında ne yapmadığında o düşündüm. Derbi. Bedinde bizde elitler deyip ne yapmadığında şu kurbanından başladı. Devlet ya da hazine, halkın hazinesini özcülerine aktarıp bilýän, güýçlülerinden hemme şeyin taýap bilýän, edennet gezen yani az mesela edennet gezen adamların toparına elit diýip düşündirýärdi. Yok aslında elit bir neme diýmekdir. Yol görkezçi diýmekdir. Ýurdun içinde yol görkezçi. Mesela mene sunuat alalım, sunuatı.
Tıngot işarlarının içinden mesela 100 tane tıngot işar var. İçinden bir tanesi tıynet ya. Şular adamlar näme görker ya halka. Halkın içki dünyasını ruhu baylık berip bilýärmi? İçki dünyasını baylaşdyryp bilýärmi? Yok, buların senaryoları yani görkezýän tomaşaçylary, aýdym tazlary, tanslary halky çüýretýärmi? Yani şunu analiz edip bilip dostlar doganlar biletişmek bolanyk senaryolar şu tarafa gitmeli diýip ýol görkezýän adam. Ýa-da ykdysadçylardan ýurdun iqtisadi ýagdaýynyň dolanşygynyň ýokdugyny görüp, nähili ýagdaýda doğru düzgün gelişip biljek ýagdaýda bir reformany önerip bilýän ýa-da reformany gelişdirip bilýän cemgyýetiň içinde ornaşdyryp bilýän adamlara ene tazy elita diýilýär şoňa. Ýa-da ene harbylar alady. Dünya ýüzünde şuwat goranmak sistemleri ütgäpdi. Enoza elin AK-47'li 10 ýylda doku okamataňy bunu görüp gelişdirip biljek hikmetanyň şertlerine göre ulagyny, ýaragyny, edip oturuş şekilini, öwreniş usulyny gelişdirip biljek halkyň içine, orawçyň içine ornaşdyryp biljek adamlara ene elit diýilýär bular. Ýa-da bilim sisteminden alsak, halkymyza biz nähili bilim öwretmeli, ýa-da haýsy ýol seçmeli, üstünden basyp durmaly, ýa-da internetde zady açyp dünýäniň ýüzüniň tapanalarına, türkmen tarihini studentlerinin ýoluna açyp görkezmeli. Ya dünya ýazarlarynyň, ilmi işgärleriniň, filosoflarynyň kitaplarını tercüme edip türkmen halkyna öwretmelimi? Şol kriz ýagdaýlary, yani çökünlük ýagdaýyndan alyp çykyp biljek adamlara elit diýilýär. Yani halkın nähili degäden halkın aladasyny gerdeninde çekip biljek. Halkın bu ýaşatyp biljek diýenden türkmen çaýdan da ýaşatyp biljek adamlara, ýol görkezip biljek adamlara elit diýilýär. Ýa-da hiçim Segalmanın köçülüğü yok o da hiçim boş-boştan tamamlar boljak bu ýadyň toplantymyzy. Yok geldi. Kardeşler onda gelleriniz için sağ olun. Gymmatly düşünjelerini, pikirlerini aýtdyňyz. Ýurtdaşlarymyza diňe özümiz däl ýurtdaşlarymyza ýetirdik düşünjelerini. Atal jogapkar adam, ýurduny jogapkar adam şeýle bolmalydyr. Diňe öýle urun dälde taş töwrüne, öz ýakynlaryna, öz ýurtdaşyna bütün halk köpçüligine ýaýmalydyr bilgisini. Şo bilgi ýaýylan soň o halkyň içinden çykyp o bilgini işläp adam geliştirip biljek adamlar bardyr. Bilim diýeniň şonuň bir ýerde duran nokta bilgi diýeniň şonuň gelişip durmaly. Olmasa ideal ýa-da edip tutan käret ýa-da buna bir demede vardır. Aýtgyda vardır. Nakıl diýilen bolýar. Şagirt ustasyny oldurmasa kär ýeterli. Näme diýdi bolýar? Arkanyň elleýän ýaş şok kuwatga edilip duran meselem bir işi geliştirmese ideal ýa-da elindäki işi soň geçersiz bolýanda şöyle manynlar ýa-da diňe bir urda däl hemme urda. Arkadan gelen guşak geliştirmelidir öz bilýän. Öňkü atasynyň enesini bilýän bilgisini ýa-da öndüren önümini has geliştirmelidir. Bunda
Bütün yurdan geliş yani. Yani bir adam değil, halk köpçülüğü şey diye de. Ya şimdi kardeşler, yurttaşlar sağ oturun. O değil, esen olsun.